Türkmenistan'a yaşlara verilen ünsün netijesinde beden terbiýe we sport hereketlerini hem-de gender deňligini ilerletmekde maksatnamalyň işler alınıp barylýar. Şeýle işleriň biri hem Türkmenistanyň beden terbiýe we sport baradaky döwlet komiteti bilen Birleşen Milletler Guramasynyň ilat gazynasynyň Türkmenistan naky wekilhanasy tarapyndan bilelikde alınıp barylan Ýaşlar, sport we gender deňligi atly meýletinçilik maksatnamasydyr. Han Elif Döwlet Aşgabat şäheriniň beden terbiýe sport baradaky baş müdüriniň 15-nji sport mektebinde müdür bolup işleýän men iş etat işimiň daşyndan Birleşen Milletler Guramasynyň ilat gazynasynyň Türkmenistana wekilhanasyna meýletinçi bolup gatnaşýan. Biziň alyp barýan etat işimiz meýletinçiligimiz gender deňligini jemgyýetde we durmuşda öňe sürmek, ornaşdyrmak. Dogrudan hem gender deňligini näme zatdygyny bilemekdim hakykatynda. Ben şu tak bardım gender deňligini, deň hukuklulygyny öwre diýenligini bildim, düşündim. Aýallara da hukugyň berilmeliligini, ýeke-bir jemgyýetde öz maşgalandy da şonu köp ýerlerde gollamaly bolýar, gollamak gerekdigini, zerurdygyny şu taýdan öwrendim. Меня зовут Хаджаев Ильдар, я являюсь старшим тренером по легкой атлетике на спортшколе номер 11 в Лебавском вилаяте. Первый раз, когда я услышал о ЮНИФПА и что такое гендер, для меня это, конечно, было вообще непонятно, я во многом даже не соглашался. Пришли к нам тренера, начали объяснять, я очень с ними много спорил, доказывал свою точку зрения, то, что нет, вы говорите нам не то, что должно быть. Я по итогу понял, что действительно во многом мое мнение противоположно было. Потом после этого сам волонтером стал и поработал волонтером. Вот с этого года я уже являюсь координатором. Men Kerimov Bayram, Marvelaytynlar şäheriniň 8-nji sport mektebinde sportyň gerekli öwrüşmesi tälimçi bolup işleýär. Çağalara tälim berýär. Esasy işimden naşary UNIFPA'da meýletinçilik edýärim. Meýletinçilik etmegiň maksady gender deňligini öňe sürmek, wagtyny netigat etmek, çağalara düşündirmek, durmuşda gerekli atdygyny. Özüme birinji ýerde geçdiğimde nämedigini dogry etsem, geňem gördüm, düşünemek, bilemekdi. Ondan düşünürüp başladılar, yok, eyle däl, beýle däl, iki bir barda näli dawalar gelleri boldy. Durmuşda eyle bolmalylar, beýle bolmalylar. Soň ýany hakykatdan hem seredip durdum. Durmuşda gerekli atlaň bir ýer bolup durýar eken. В спортивной своей сфере, на тренировках, когда мои ученики тоже начинают там между собой, я говорю, уступи, девушка это, или девушки начинают, почему мальчики первые, мы должны петь первые, вы все, говорю, одинаковые вроде бы, да, спортсмены. У меня есть и мальчики, и девочки, которые занимаются, да, но, конечно, ребята больше увлечены этим спортом. Но вот стараемся, да, привлекать и девочек побольше, вот как-то объясняем, что на самом деле девочки, да, сидеть дома или там только художественные какие-то или музыкальными, да, данными не должны тоже приходить. Во-первых, что легкая атлетика дает, конечно же, здоровье. Бег, здоровье, а спорт это жизнь, это, наверное, все прекрасно знают. Türgölleşiklerde de diňe bir oglan çağalar çekmän, gyýdy çağaçyklaryňam höwet edýärler, bolýar, gyýdy çağalaryňam bir çağa dogup bitdiň, güýçlü çağalar bolýar. Olaram çetde goýmalylar. Olaram türgölleşiklere çağırmaly, diň alyp barmaly. Ya vilayatlerde atlarda ýarşy bolanda ay oglan çağalar gitsin, gyýdy çağa öýde turmaly diýen onu ýa düşünjäni aýyrmak. Olaram ösmeli, öz ukyplaryny görkezmeli o taýda. Şon ýaldatlary wagtny netigat edýän. Sport mektepde çağalara näle düşündirýär? Gyýdy maskalara, oglan çağalaryň deň hukuklulygyny düşündirýär. Ýa-da güýjüň känlip olary äsgermesilik etmeliler, kemsitmeliler, gyýdy maskalaryny. Çağalara şular ýaly wagtny netigat işlerini geçýär. Türgünleşikde oradan rahatlaňa ýolda ýa ýa bir durmuşda maskalada, aýal maskala ulanmalylar diýip düşünürýär. O zatlar diňe türgünleşik näme üçin gerek? Esasy türgünleşigiň maksady diňe ýarşlarda öz ukuýuny görkezmek. Diňe şu taýda görkezmeli. Şimdi men öz durmuşymda da şu zatlar ulanýan, maskalama hukman şol etmeli, goýamak, özüm ediberýän alýanna. Çağalara nahar vermeli olur, az oturmalılar, ama salam gelýänse diýip garaşamak. Ya çağalar okudan gelýär, derre bolary çaý naharyny vermeli bolýar. Üý işlerine kömek edýän. O gerek bolsa öýlerde aýyrmaly, goýmaly zatlar bar. Ola işlere medýär. Näme aýal masala esasan güýç gapdalan gollaw, himayet, kömek gerek bolýar. Öldürmüşümde maskalanda olsa nägeli
öýlenmäkäň diýärim da aýlanarsyň, eklenje dersiň boldy. Üýüň işleri diňe aýal maskala gelniň eder. Ýok, oňa zat ýok. Düşündirilip otursa, mäňe aýal maskalada işleýär, senem işleýän, ikiňem deň hukukly, ýetişmediklerinden kömek edýän, çağrylana berýän, gereklerini çağırın mektebe öňetýän, getirýän, işlerini kömekleşýän, ýetişmediklerinden näme, üýüň işlerini de kömekleşýän. Gerek bolsa özüme dogry maýsynda haryman gowarýan, tüýüne harlar, oňa özüme bişirip berýän, aýalyny bişirenok, eýdenok, beýdenok, garaşy oturanok da, çağrylana harym özüň käwa bişirip bidiresin geler, tüýüne harlardan. Sen eklenjetdiň boldy ýatmalýan zat, öýüňde de kömekleşip bermeli, oň aýyply adam ýok, onsuzda da ýok. Näme kömek etsen, öýül maskalarny kömek edýän ardy berip saklamak üçin. Пока не женился, ходил с мамой и говорил, когда появится жена, которая будет дома все делать, а я просто буду тупо лежать, отдыхать, смотреть телевизор, футбол. Ну вот с этого года я уже стал мужем. Понятия, конечно, у меня не те, которые я раньше думал, да, по-любому жена как бы молодец, умница, да, во многом справляется сама, но когда я вижу, что нужно помочь, или когда я свободен, конечно, я всегда ей помогаю. Я не понимаю просто, да, других, как они это делают, но по дому, даже каждый четверг я готовлю плов дома, поэтому как-то дома тоже справляемся с этим. Gender deňligi aýal bilen erkeň arasynda deň hukuklygyň o gerekdigini, wajypdygyny öwredýän 10 adamdan bolmany 9 sansy öwrenip galsa, olaram geljekde özüne, öz çağalaryna ýa goňşularyna, dostlaryna öwretse, has bir degerli bolýar şu zatlar. И в будущем будем продвигать гендерное равенство не только в семье, в спорте, но и среди молодежи. 2023-2024 ýyllarda Aşgabat şäherinde hemde Lewap we Maru welaýatlaryna jemi 39 meýletinçi hereket etdi. Olar 3400-den gowrak ýaşlar bilen gender deňligini ilerletmek, sagdyn durmuş ýörelgesini öňe sürmek, bedenteri we sport bilen meşgullanmak barada okuw sapaklaryny geçirdiler. Meýletinçiler ilatyň bu meseleler barada habardarlygyny artdyrmak üçin yerli häkimiýet idaralary we jemgyýetçilik guramalary bilen bilelikde bir näçe köpçülikleýin çäreler geçirdiler. UNFPA, Türkmenistanyň bedenteri we sport baradaky döwlet komiteti bilen bilelikde ýaşlaryň meýletinçilik hereketini mundan meýlekde ösdürmäge we sportda gender deňligini öňe sürmäge ýardym edip, bu ugurda bilelikdäki işini dowam etdirer.